Assalamu alaykum hormatly gitaristlar. Häzir siz bilen gülüm sana Ferdi Baydymyň solosyny öwreneriz. Ilki ansat öwrenişini öwreneriz. Ilki dinläp görelim. Şular ýaly gitje. Aýdymyny solany 6 bölüp öwreneriz. 6 bölümi. Birinji bölüm şeýle bärde. Birinji tar, ikinji tar. Tap okuman, okap bilmeýän bolsaňyz, şundaky ýazylan sifirler. Şu birinji, ikinji tardaky 8-nji perde ýa 10-njy perdäni aňlat, ýagny şeýle sanaky gitjek bärden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10-njy perde, ne bolan 8-nji perde, ikinji tar. Inni 8, 10, 10, 8, 10. Şunu ýaly. Inni bärde şunu birinji bölümni screenshot edip alın. Şuna boýunça öwreneriz. Ýani näle gitje bärde. İkinji perdeden başlaýar. 8, 10, 10. Birinji perde geçer. 7, 8, 8, 7, 10. Yani näli? Şeýle. Şular ýaly oýnar. İkinji bölümi. İkinji bölümden screenshot edip alın. Adam şeýle. 7, 8, 8, 10, 8, 7, 18. Yani näli? Üçüncü bölümden öwreneli. Üçüncü bölümüm screenshot edip alýanyz şöyle. Soň şuňa serpdi gaýtalar ýaly. Soň 18, 7, 8, 10, 8, 8, 10. 18, 7, 8, 10, 8, 8, 10. Yani näli? Şular ýaly 3 bölümni öwrenip, ýanky 3 bölümni çalýarsa, bir gerek dolu aýdymyň goşuk zadyny, kupletini çalýan ýaly bolýardy. Şonu 2 gerek gaýtalýar, başdaýar birden 3'e şeýle 2 gerek. Soň bärde ikinji çastyna geçýär. Birinji 4-nji dapdan başlaýar. 4-nji bölümden bärde ikinji tarda ýekeje tekilip galan birinji tarda ýönelýär da dikkat. Ýagny 8, 8, 8, 10, 12, 12, 18. Yani näli? Şimdi 5-nji bölümine geçelim. Bärde diňe birinji tarda screenshot etdiler. 10,
12, 12, 13, 12, 10, 8, 7, 8, 10. Yani öyle. Son 6. bölümü. Berde seyredin gomuca. Son şeyle. Yani 10, 10, 12, 18, 7, berde ikinci tarda 10. Şimdi şöyle biz 2 yedek 10 oynayasa son 10 kere geçeceğiz. Yani şöyle 5. bilen 5. bölümünün sonuna bir 10'luk vardır. Şonam goşalı, şon goşmasak manisiz bolya. Alta goşacağız onu. Yani şeyle öyle de. Şimdi aydımın izini yine hozada dolanıp kaçacağız. Dağıtlara. Neçinci şol? 2. bölüm. Yani 6'dan sonra yine 2'ni oynamalı gaytalayasa 6'dan sonra 2'ni oynayacağız. Sonra 3'ü. Şimdi değer oluyor ki 4, 5, 6'yı oynayacağız. 4, 5, 6. bölüm oynayacağız. Son izinden 6'dan sonra 6. bölümden sonra 2. ve 3. bölümü oynayacağız. Yani 4. bölümünü baştan oynar korkudayın. Sonra 6'dan sonra 2 bilen 3. bölümden koşmalı. Yani neyli? 4. bölümden başlayalı. Dörtlerden. İki ve 3. bölümüm koştukta yani kel kıskırın şu dedenden alıp görürsünüz. Şimdi başta 3 bölümü gaytalap oynayacağız. 1, 2, 3, 1, 2, 3 şu bölümleri oynayacağız. Son 1, 2, 4. bölümden başlamızda da 4, 5, 6, 2, 3 şunu oynayacağız. Son yine onu gaytalayacağız. 4, 5, 6, 2, 3. Şimdi şunu iderlap yine bir gerek çalıp korkudayın. Şuna seyredip şolun devamlılığını iderlap özünü öğrenin. Yani neyle? Dördüncü bölümü yine gayteliyiz. Ondan yine baştan gaytalar vermeli. Şuları alıp alt bölüm olunya yöne ikinci de 4, 5, 6, alttan son izi ikinci ve üçüncü oluyordu. Bulaşmancık, hayalcıktan videonu skaça dedi, görün öğrenin tablaturları, bölümleri, screenshot edip ayrettiğin alın ya da özünüz deftere yazıp şey edip öğrenin.
Bugünlükçe sağ ol. Sağman öwrenin like koyma ýatdan çykarma. Paka.